halkymyz sizi ýetip gelen bahar faslynyň bayramy Halkara Nowruz bayramy bilen tüýs ýüregimden gutlaýan. Bu bayram siziň maşgalaňyza agdy birlik, ýurda wadançylygyny ýetirsin. Biz ýaşlara uly mümkinçilikleri döredip berýän hormatly gahrman arka dagly gahrman kerdarymyza tüýs ýüregimden sagyrsyny aýtýarym. Goý olaryň jany sag, alyp barýan işleri elmydama rowaşlyklary beslensin. Nowruz bayramyňyz kutly mübarek bolsun.